Assalamu alaykum hormatly gitaristlar. Häzir siz bilen Jerenim Aydymynyň akordony, kakuny, periborny öwreniriz. Periborundan başlaýyn. Periborny hem şunu ýazy haýaljak başlaýar. Periborny görkedeýin men. 6-3-2-3-1-3-2-3. Yani näle, o näme? İtaran tarı bilişiňiz ýaly aşakdan ýokurlukka sanalyp gitdi. 6 tar 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji, 6-njy. Indi ýanky biz 6-3-2-3-1-3-2-3 ol. Şo tarlary basmaly tarlar, ýagny 6-3-2-3-1-3-2-3 6-3-2-3-1-3-2-3 Periborşun ýankyny haýajakdan öwrenip, soň tizligini artdyrsak şolar ýalsady bolar. Biz hökmandyň altyn masmaly ýagny gitarada bas tarlary diýilýär-de, ýokarky 4-nji, 5-nji, 6-njy tarlar bas tarlar. Ýagny käbir ýerde 6-3-2-3-1-3-2-3 diýsek bolýar, käbir ýerde 5-3. Şu alta derek 5-i 4-i çaşdak bolýar-da, käbir akordlar ýetgedimizde. Indi peribor öwrenen bolsaň, ýene bir gerek gaýtalaly. 6-3-2-3-1-3-2-3 peribor öwrenen bolsak, kakuny öwreneli. Ýagny Jerenim Aydymynyň peribora setrini aydymyzda peribor çalýar. Gaýtalamany etimizde bolsa ýagny kakuny çalýar. Kakuwym şeýle. Ýagny näýli? Aşak, ýokaryk, saklaýar, ýokaryk, aşak, ýokaryk. Bunu screenshot edip alın, soň şuňa terep gaýtalar ýagny. Näýli? Aşak, ýokaryk, saklaýar, ýokaryk, aşak, ýokaryk. Aşak, ýokaryk, saklaýar, ýokaryk, aşak, ýokaryk. Indi şuny menkial tempde çaljak bolan ýoşadan. Birinji gerek aşağı vurağınızda, ikinciyini ýokary urmakaňyz şu süýndiriňde. Indi kakuny peribor öwrenen bolsak akordlara geçelim. Akordlar berde 3 akord oýnar. M akord, ikinci perde, 5-nji we 4-nji tar. Soň C akord, birinci perde, ikinci tar, ikinci perde, 4-nji tar, üçüncü perde, 5-nji tar. Soň D akord. İkinci perde, 1 we 3-nji tar, üçüncü perde, ikinci tar. Bolly şol akordlarda oýnar. Indi periboruny başlaly. M akord 2 krug oýnaýar. Yan koynan 2 krug golly. Indi C akord 2 krug oýnaýar. D akord 2 krug. C akord 1 krug. D akord ýene 1 krug. Soň M akord ýene 1 krug. Şu kuplediniň setiriniň aýdylyşy şeýle. Ýagny şeýle başlaýar. Aýdymy edip aýdyp göreli. Ýa ýene bir gerek gaýtalaly. 2 krug M, 2 krug C, 2 krug D, 1 krug C, 1 krug D, 1 krug M. Aýdyp göreli. Şarardan malayım, senin kara güllerin, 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 şarardan malayım, senin kara gül
bir gezek köpledin aydymyzda arasyna bir zat owadanlar ýaly. Bele. Yani näli? C akordy ýokary başak. Soň D akord ýokary başak. Soň M akordy da bir gezek aşağı etdi. Soň perabora başla bermeli. Ýene bir gezek gaýtalalyň. Şarardın malayım senin kara güllerin ayırmasın alayım seni menden hudayım zerin. Şonu edesiniz edbilýäňiz. Inni peraboranyň soň ýaňky gaýtalamany eleli. Gaýtalamak akordlaryň duran ýeri. Yani iki gruptan oynayas şovurdady. Ýöne berde hakumat adet ýaz. İki grup M akord. İki grup C akord. İki grup D akord. Bir grup C akord. Bir grup D akord. Bir krok M akord. Aýdyp göreliň. Bäde gyýryp aýtjam, meňe oňa sesim ýetmedi, gaýaljakdan aýtjak şoň üçin. Kalbym içredir dana, galýaryn men hayrana, iki dilim ýere goýup, ýalvarýaryn Hudaýa jerin. Kalbim içredir gana, galýaryn men hayrana, iki dilim ýere goýup, ýalvarýaryn Hudaýa jerin. Inni mundan soňra iň soňunda aglatmaýandyrma diýen ýerimde oja bir krok M akord. Bir krok C, bir krok D, soň ýene bir krok M. Ýene bir gaýtalan bir krokdan oýnaýatsa, bir krok M oýnaýar, bir krok C, bir krok D, soň bir krok M. Dört akord gaýtalak göreli. Kalbym içredir dana, o däle. Ağlatmayanlarma cerenim bikarar eyleme. Ağlatmayanlarma ceren bikarar eyleme. Aydym baştan ayak bir gezek aýtyp göreli. Şarardın malayım senin kara güllerin ayırmasın alayım senin Hudaýym jerin. Kalbim içredir dana, galýaryn men hayrana, iki dilim ýere goýup, ýalvarýaryn Hudaýa jerin. Ağlatmayanlarma cerenim bikarar eyleme. Ağlatmayanlarma ceren bikarar eyleme. Sağ olun, sağman öwreniň halan olsun, hukman like koyun, boş koyman. Minnettar.